Salam eli hormatly adamlar. Garaşdyk baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow yurdumyza iş tapary bilen gelen Özbegistan Respublikasynyň Daşary işler ministri Abdulaziz Kamilowy kabul etdi. Mehman duşmaga döredilen mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, Özbegistan Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salamyny hormatly prezidentimize getirdi. Goňşy ýurdun başçyny milli liderimize hemde dozlukly türkmen halkyna paragatçylyk, awadançylyk we arwaçlyk baradaky arzuwlaryny beýan etdi. Özbegistan Respublikasynyň Daşary işler ministriniň belleşi ýaly, Özbegistanyň biziň halklarymyzyň dogunly gatnaşyklarynyň ösürilmegine türkmen lideriniň goşýan şahsy goşandyna ýokary baha berýärler. Ýokary döwlet derejesinde ýola goýulan anlaşmak açyk we netijeli siyasi gatnaşyklar bolsa, iki taraplaryň hemde köp taraplaryň görnüşde strategik hyzmatdaşlyk puwturlandyrmagyň ödeni düzýär. Hormatly prezidentime de hoş niyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, dostlukly ýurdun ýol başlaryna we halkyna iň goňat arzuwlaryny beýan edip, goňşy döwletler şol sanyna Özbegistan bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň milli daşar syýasy ýörelgäniň ileri turýan ugurlarynyň biridigini bellädi. Döwletdaşlarymyz özara düşünşmegiň ýokary derejesi mahsus bolan oňyn türkmen özbek gatnaşyklarynyň ösüşiniň ýygyderlik häsiýetini kanagatlanma bilen bellep, tutuş devdiň beýikligine hyzmat edýän ýola goýulan netijeli hyzmatdaşlygy giňeltmegiň möhümdigini aýratyn belledi. Deputatlaryň başyna özara gyzyklanma bildirilýän Sewit we dünýä gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça pikir alşyldy. Bellenşýäli biziň ýurtlarymyz iki taraplaryň we köp taraplaryň esasy üstünlikli hyzmatdaşlyk edip, häzirki döwrüň bir näçe meseleler boýunça garaýşlarynyň ýakynlygyny ýa-da gabat gelýänini görkezýärler. Şoň bilen baglykda halkara derejesinde inançmagyň we özara gollaw görmegiň ýokary derejesi bellenildi. Hemde paragatçylygy, durnuklygy we arwaçlygy üçin etmegiň beýikligine awraýly halkara düzümleriniň, şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň garaşly döwletleriň arkalaşygynyň araly halat etmegiň halkara gatnaşynyň hemde beýlekleriň çäýäklaryny gatnaşyklary puwturlandyrmaga gyzyklanmalar tasdiklandy. Bellenşýäli ýurtlaryň kisem Sewitiň umumy meselelerini çözmekde hyzmatdaşlygyň puwturlandyrylmagyna uly ähmiýet berýärler. Şol möhüm meseleleriň ataryna araly halat etmek hemde suw serişdelerinden oýlanjykly peýdalanmak meseleler durýar. Sewitlerin howpsuzlyk we durnuklyk hemde şunyň bilen baglykda goňşy Owganystana kömek bermek baradaky meselelerde hyzmatdaşlyk etmek aýratyn ara alyp maslahatlaşyly. Owganistan Sam Respublikasynda paragatçylygy we raýat alaşygyny dikeltmek boýunça halkary tagallalaryna Türkmenistanyň hemde Özbegistanyň işin gatnaşýanlyklary umumy karar edilenler we söhbetdeşleriň belleşleri ýaly bu ugurdaky hyzmatdaşlyk iki taraplaryň itaatda bolşýaly köp taraplaryň we halkara derejesinde de dowam eder. Özbegistan Respublikasynyň Daşary işler ministri türkmen lideriniň öňe sürýän halkara başlangyçlarynyň şol sanyna Milletler Birleşigi tarapyndan biragdan gollanan 2021-nji ýyly halkara paragatçylyk we anançmak ýyly diýip iglan etmek baradaky başlangyçynyň öz wagtyna öňe sürülen wajyp başlangyçlygyny belledi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisinde Türkmenistanyň başçylygynyň öňe süren strategik başlangyçlaryny Özbegistan dolu gollaýar. Duşun barşyna syýasy, diplomatik meseleler bilen bir gatarda iki taraplaryň ykdysady we maýa oýum hyzmatdaşlygynyň giňeldilmeginiň geljegim ara alyp maslahatlaşyly. Şol hyzmatdaşlygyň esasy ugurlary gaz, elektroenergetika, ulug aratnaşyk puwdaklaryna, söwda we wetenaga temde beýleki ulgamlarda bilelikde işlemekden ibaretdir. 2020-nji ýylda iki ýurdun arasyndaky harit dolanşygynyň 8,16 göterim ýokalanyny belläliklidir. Bu wagtda dürli ugurlarda gadanlayan alalaşyklar durumça geçirmekde, söwda ykdysady, alym-tenk we medeni hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen özbek toparynyň çeýlegem geçen ýylyň 7-nji oktýabryna video aragatnaşyk görünüşine geçirilen Türkmenistan Özbegistan işgüller geňeşiniň ilkinji mejlisiniň işine oňyn baha berildi. Söhbetdeşler ulug aragatnaşyk ulgamyna we ilkinji nowatda täze üssaşyl geçirilgän döretmek boýunça bilelikdäki giňerimli düzümleýin tassamalary durumça geçirmegiň wajypdygyna aýratyn üns çekdiler. Özbegistan Respublikasynyň Daşary işler ministriniň belleşi ýaly Özbegistan türkmen lideriniň öňe süren Aziýanyň we Ýewropanyň ýakyn hemde uzak günnägörüň ulug ulgamlaryny birleşdirmäge gönükdirilen başlangyçlaryny işin gollaýar. Şol başlangyçlar halkara üssaşyl ýük akymlaryny köpertmäge, durnukly ösüşe, Merkezi Aziýa we Terketdeş dewletleriň ýurtlarynyň durumçy ykdysat taýdan güllä besmegine ýardym bermäge gönükdirilenler. Mehman öz ýurduny geçen ýyl COVID-19 pandemiýasy sebäpli ýüze çykan dünýäniň umumy ykdysat çökünligine garamazdan Türkmenistanyň gazanan ykdysady üstünliklerine ýokary baha berilýänini aýtdy. Hemde belirlenen umumy meýilnamalaryň we tassamalaryň üstünlikli durumşa geçirijekdigine umyt bildirdi.
Şeýle hem iki ýurdun halklaryny asyrlaryň dowamyny märe birleşdirýän medeni we ruhy däpleriň taryhy taýdan ýola goýulan umumlygy binýadyna duran ansanperwer ulgamda netijeli gatnaşyklaryň ähmeti bellenildi. Hormat prezidentimiz bular barada aýtmak bilen Daşoğuz vilayatyna özýekleriň uly howçum bolup türkmenler bilen dostlukda we doganlykda agdy bir ýaşaýanlyklaryny belledi. Olar öz ähmetleri bilen ýurdumyzyň gülläp esmegine bilelikde uly goşunt goşýarlar. Munun bir misaly hökümini Demirgazyk Tebitde geçirilýän 2020-nji ýylyň iň öňüt etrawyny fiýlaglamak dabarasyny görkezmek bolar. Daşoğuz vilayatynyň Niýazabadyna etrawy beýeşiň netijeleri boýunça iň gowy etrap diýilip ýylan edildi. Bilinçýäli Daşkent şäherine türkmen halkynyň akıllary we şahyry Magtymly Pragynyň adyny göterýän köçäniň we akıllar şahyryň heýkeliniň hemde Aşgabat şäheriniň açylmagy baky dostlugyň, agdybirligiň we halklaryň meden taýdan ýakynlygynyň aýdyň nişanydyr. Öz nowatynda Aşgabatda Alişer Nowaý köçesi bar. Paýtagtymyzyň Ilham şäherine Nowaýynyň ýadygarlygy götürdildi. Deputatlar medeni ansanperwer gatnaşyklary hasy ösürmek boýunça bir näçe tekliplerini aýtdylar. Hususan hormatly prezidentimiz Aşgabatda Daşkent adly dinjar şäheriniň guruljakdygyny belledi. Duşuň barşynda hormatly prezidentimiz we mehman dörejilik we ilmi işgärleriň ýygyderli duşuklaryny, medeniýet günlerini, sergileri, konsertleri, festivallary geçirmegiň üstünlikli tejribesini dowam etmek babatda bilelikdäki pikirlerini aýtdylar. Munun özi umumy mirasyň gorulyp saklanmagyna hemde türkmen we özbek halklarynyň dostlyk gatnaşyklarynyň puwturlandyrmagyna ýardam berýär. Şonuň bilen baglykda dünýä taryhyny we medeniýetini uly ýyz goýan ajaýyp şahsiýetleriň, şol sanyna Özbekistanyň beýik döwlet işgäri, şahyry we ýazgysy Zahiriddin Muhammed Baburyň hormatyna şanly dawarlary bilelikde geçirmegiň wajypdygy bellenildi. Döwlet başçymyz hemde mehman türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň şol sanyna ýeri halkary we sewit guramalarynyň çäklerindäki gatnaşyklaryň ýygyderli öziş tepkinine kanagatlanma bildirip, häzirki döwürde istek bildirilýän ägir türlü mümkinçilikleri eýe bolan ýöwdary beýiklik hyzmatdaşlygy diversifikasiýa ýolu bilen üstürmäge gyzyklanma bildirýänliklerini tasdikladylar. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we mehman iki ýurdun arasynda uluk möhletleýin we dostlugyň ören bir gatnaşyklar bilen berkidilen ýörelgeleri esasyna ýola goýulan hyzmatdaşlygynyň doganlyk halklaryň beýikligine mundan meýlekde üstünlikli ösürjekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň Özbekistan Respublikasynyň Daşary işleri ministri habarçylamada şeýle gurun berdi. Только что завершилась встреча с его Onuň aly hedreti Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti bilen duşugymyz boldy. Duşuň başynda men Özbekistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň prezidentine iýeren mehirli salamny getirdim. Duşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirdim. Duşuň başynda çuňur hormatymyzy, hoşallygymyzy hemde saglyk, üstünlikler we Türkmenistanyň mundan meýlekde gülläp etmek baradaky arzuwlarymyzy Türkmenistanyň hormatly prezidentine getirdim. Duşuň başynda biz ýöwdary gyzyklanma döredýän bir näçe meseleler boýunça pikir alşdyk. Gatnaşyklarymyzyň barha ösüşleri besenýänligini, tebitlerin we halkary meseleler boýunça garaýşlarymyzyň gabat gelýänligini belledik. Meni Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji mejlisinde öňe süren strategik başlangyçlaryny Özbekistanyň dolu gollaýanlygy barada aýtdym. Biz Türkmenistan tarapyndan guraljak ähli maslahatlara hemme halkary çärelerine gatnaşmaga taýýardyrys. Duşumyzyň ýene de bir mühim ýagdaý barada durup geçdik. Tebitlerin howpsuzlyk we durnukluk meseleleri boýunça pikir alşylanlygyny bellemek isleýän. Şonda hem Tebitiň howpsuzlygy noktaýy nazaryndan aýratyn ähmete eýe bolan Owganistanyň ýagdaýlary barada meselelerde biziň umumy çemeleşmämiz bar. Biziň çemeleşmelerimiz üren ýakynlar we köp babatda gabat gelýär. Umuman biziň bu çalışma meselelerini düzgünleşdirmekde ugralýan ýolumyzdaky garaýşymyz, siýasatymyz birdir. Şoňa görä biz iki taraply itaatda bolşýaly, köp taraply we halkary derejesinde de hyzmatdaşlyk etmegimize dowam ederiz. Mundan başga da biz diňe bir siýasy we ykdysady ugurlaryň däl, eýsem medeni ansanperwer gatnaşyklary ösürmegiň hem wajypdygyny belledik. Şu babatda bir näçe teklipler aýdylyp, olary biz bilelikde amala aşyrarys. Bir sözden aýdylarna, Türkmenistan Özbekistana üren ýakyn ýurtdyr. Biz gatnaşyklary hemde ýöwdary gyzyklanma döredýän ähli meseleler boýunça ýygyderli geňeşmeler gollaýar. Elbetde pandemiýa biziň ulal belleýän çärelerimiziň amala aşylmagynyň tertibini biraz bökdedi. Ýöne şeýle de bolsa Türkmenistanyň bolup geçýän oňyn özgertmeleri ýokary baha berýär we muny dolu gollaýar.
Türkmenistan'a geçen ýyly jemi içerki önüm göçüşiniň ýokary bolmagy dünýä tejribesinde seýrek netijeler. Türkmenistan içerki göçüşine bolşýaly Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentiniň ýüreýän möhüm başlangyçlaryny durumça geçirmek nukdaý nazaryndan uly üstünlikler gadandy. Özbekistan iki tarap bilen gatnaşyklaryň giňerimli gün tertibiniň meselelerini ähli urlary boýunça gatnaşyklar gollar. Biziň umumy medeniýetimiz we gymmatlyklarymyz babatda halklarymyzyň arasynda gatnaşyklary güýçlendirmäge we berkitmäge gönükdirilen çäreleri ýödary gollamak we burda hyzmatdaşlyk etmek bilen baglanşykly pikirlerimizi beýan etdik. Taryhdan belli bolşýaly belli şahsiýet beýik Magollar döwletini esaslanyrjy Babura başlanýan dawrly çärelerem biz bilelikde billärs. Çünki şunun ýaly beýik şahsiýetlerimiz biziň umumy taryhy taýdan ösüş gymmatlyklarymyzdyr. Sag bolun. Şeýlede saparyň barşynda Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministrleriniň derejesine syýasy giňeşmeler geçirildi. Duşuşykda syýasy diplomatik ugur boýunça döwlet ara gatnaşyklarynyň derejesine ýokary baha berdiler. Giňeşmeleň netijeleri boýunça Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministrleriniň hem Türkmenistanyň daşary işler ministrleriniň arasynda 2021-2022 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk etmek hakyny maksatnama gol çekildi. Bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistanyň diplomatiýasy, oň taryhy, häzirki döwri, geljegi atly ilmi maslahaty gatnaşçylary ýeberen gutlugy bilen tanış edýäs. Hormatly ilmi maslahaty gatnaşçylar, gaderli dostlar, sizi Türkmenistanyň diplomatiýasy, oň taryhy, häzirki döwri, geljegi atly ilmi maslahatyň öz işine başlamagy şeýlede Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni bilen tüý sürekden mähirli gutlaýan. Türkmenistan döwletimiziň beýtaraplyk hukuk derejesine agrarly bolmagyny, ýurdumyzyň daşary syýasaty, halkara giňişligine, syýasy, diplomatik, söwda iqtisady we meden insanperwer ulgamlaryny ösdürmekde uly goşunt hoşýa. Ýurdumyzyň diplomatik gullugy Türkmenistanyň garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllygyny, şeýlede Birleşen Milletler Guramasy derejesinde aglan edilen parahatçylyk we ynanşmak ýylyny münasip garşylamak üçin uly möçürli daşary syýasy çäreleri amala aşyrar. 2021-nji ýylyň milli şygarynyň Türkmenistan parahatçylyk we ynanşmagyň watyny diýilip aglan edilmegi münasibetli. Hemem edi diýarymyzyň baky beýtaraplygynyň 25 ýyllyk tejribesini dünýä ýaýratmak üçin ýurdumyzda we daşary döwletlerde giňerimli we möhüm ähmiýetli wakalar belenip geçiler. Bu şanly seneler mehriban watanymyzyň misalyny parahatçylygyň, ynanşmagyň we özara bähgitli hyzmatdaşlygyň iş ýüzünde dawralanmagyny aňladýar. Hormatly maslahaty gatnaşyjylar, Türkmenistan özüniň garaşdyrylygynyň ilkinji ädimlerinden başlap halkara gatnaşyklaryny we daşary syýasatda beýtaraplyk ýörelgilerini saýlap aldy. 25 ýylyň içinde toplanan oňyn tejribe, beýtaraplyk syýasatynyň milli bähgitlerimizde we Birleşen Milletler Guramasynyň maksatlaryny dowlulaýyk gelýänini iş ýüzünde suwd etdi. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygnyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte kararnamalary bilen iki gezek ikrar edilmegi muň aýdyň suwtnamasydyr. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünaş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň açylmagy we netijeli işlemegi beýtaraplygyň parahatçylygy dörediji güýjüni görkezýär. Ýurdumyzyň teklipleri esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan parahatçylyk, howpsuzlyk we durnukly ösüş boýunça möhüm kararnamalaryň uly toplumynyň kabul edilmegi strategik hyzmatdaşlygyň netijeli mazmunyny açyp görkezýär. Türkmenistanyň halkara syýasatyň we diplomatiýanyň möhüm ugurlaryna bagyşlanan ýokary wekilçilikli halkara forumlaryň we duşuşyklaryň geçirilmegi ýokarda aýdylanlary dowly tasdiklaýar. Munyň özü bolsa beýtaraplyk ýörelgileriniň dünýä ýurtlarynyň arasynda parahatçylyk we ynanşmak medeniýetiniň hasam kämilleşdirilmegine itergi berýär. Türkmenistanyň teklibi bilen parahatçylyk we howpsuzlygyň bähgidine beýtaraplyň dostlarynyň toporunyň döredilmegi, syýasy diplomatik gurullary has netijeli ulanmak üçin uly mümkinçilikleri döredür diýip hasaplaýar. Hormatly maslahaty gatnaşyjylar, Türkmenistan özüniň baky beýtaraplyk ýörelgilerini berk eýerip, Sewit we dünýä döwletleri bilen dostlukly hem özara bähgitli hyzmatdaşlygy barha giňeldi. Döwletimiziň daşary syýasatynyň strategik ugurlarynyň üstünlikli amala aşyrmagy bilen birlikde energetika, ulug ara gatnaşyk, ekologiýa, ýokary tehnologiýaly, ýaşyl ykdysadyýat, medeni insanperwer ýaly ähmiýetli ulgamlarda iri halkara taslamlarynyň durmuşy geçirilmegi üçin zerur bolan şertler döredilýär.
Türkmenistan bugün kuvvetli ötüşün belen sepetlerine yetmek bilen aydın geljege tarap ınamlı var ya. Baky bir tarap döwletimizin parahatçylykly kimim ynanşmak medeniyetine esaslanýan daşar siýasaty we diplomatiýasy uzak möhletliğin milli maksatnamalarymyzy amlaşdyrmak üçin halkara giňişligine zerur şertleri döretmekligi gönükdirilendir. Bu babatda döwletlere we hökümetlere derejelerde siýasy diplomatik halkara hukuk we söwda ykdysady giňişmeliň netijeli gurullaryny işe girdirmekde ýurdumyzyň diplomatik gullugyny belen talaplar bildirýär. Yurdumyzyň milli bähwitlerini hemme taraplaryň gorumakda we halkara gatnaşyklar ulgamynaky belent awraýyny artdyrmakda döwletimiziň diplomatik gullugynyň öňde goýulan wajib wezipeleri ýokary derejede ýerine ýetirjekdigine men berk inanýan. Biz halkara gatnaşyklarymyzda Türkmenistany netijeli durmuşa geçirilýän betaraplyk siýasatynyň ilmi we tejribe taýdan düýpli öwrenilmegine ul öns berýär. Şu günkü maslahatyň dowamyna biziň döwletimiziň daşary siýasatynyň we diplomatiýasynyň oňy tejribesi kimin parahatçylygy berkitmekligi aýratyn goşundy barada netijeli pikir alşmalar bolar diýip inanýan. Hormatly maslahata gatnaşylar, gaderli dostlar, size ýene döwürgedek Türkmenistanyň diplomatiýasy oň taryhy, häzirki döwri, geljegi atly ilmi maslahatyň öz işine başlamagy, şeýlede Türkmenistanyň diplomatik işgärlerini günümünatibetli tüý sürekden utlayan, size berk jan saglyk, bagtyarlyk we alyp barýan möhüm ähmiýetli işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň 2020-nji ýylda ýurdumyzyň iň gowy etraby diýilip aglan edilen Niýaz Fadynak etrabynyň ähli ilatyna iweren gutlugy bilen tanşydys. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hormatly adamlar, men şu günkü şatlykly waka Türkmenistan betaraplyk mekany ýyly bolan geçen 2020-nji ýylyň jemleri boýunça durmuş, ykdysady hemem meden taýdan ähli görküjleri babatda garaşdy döwletimizde iň ýokary netijeler gazanan we bäsleşikde ýeňji diýilip aglan edilen Daşy welaýatynyň Niýaz Fadynak etrabynyň häkimligine $1 million Amerikan dollar möçberde pul bayragynyň goşulmagy bilen sedi we etrabynyň ähli ilatyny tüýsürekden utlayan. Edi diýarymyzyň ähli welaýatlardyr etraplaryna bolşýaly. Biz Niýaz Fadynak etrabam durmuş ykdysady taýdan ösdürmäge, etrabyň ilatynyň hal ýagdaýyny ýokurlandyrmaga uly ähmiýet berýär. Şoňa görä de etrap ähli ugurlarda goňurjy netijelerem gazanýar. Obu hojulugyny geçirýän özgörtmelerimiz netijesinde etrabyň babadyhanlary buğdoýyň gowuçanyň, gök bagça ekinleriniň we ýerimişliň bereketli hasylyny ösürip geçirýärler. Medeni durmuş ösüşi babatda da ýokary sepkitlere eýelýärler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe etrabyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesi ýygydarly ýokurlanýar. Etrapda täze mekdepler, çağlar baglary we medeni durmuş maksatly beýleki deshalar bir syhly gurulyp ulanmaga berilýär. Oba milli maksatnamasyny hemem döwlet adam üçindir diýen siýasatymyzy üstünlikli durmuşa geçirmegimiz netijesinde etrabyň obalary barha gözelleşge, ilady üçin zerur bolan ýaşaýyş durmuş şertler döredilýär. Häzirki wagtda etrapda täze orta mekdepleň, çağlar bagynyň, saglyk we hyzmatlar öýleriniň, ähli amatlykları bolan ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşygy giň gerim bilen alınıp berilýär. Ýollar döwrüwaplaşdyrylyp, olaň täzeleri gurulýar. Netijede etrapda ýüzlerçe täze iş orunlary döredilýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, biz ata watanymyzy senagat taýdan ösdürmek, dünýäniň öňde barjy döwletleriniň birine öwürmek, halkymyzyň hal ýagdaýyny hasym gowlandyrmak boýunça öz öňümizde belent wezipeler goýduk. Şu wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek üçin biziň ählimiz ahlas bilen tutanýerli zähmet çekmeliler. Halal zähmetimiz bilen edi diýarymyzy gullap ösýän raýatlarymyzyň asuda, bagtyar we bolulyn durmuşda ýaşaýan gözel mekanyny öwürmeliler. Garaşsaz, baky betarap watanymyzyň halkara awraýyny ýygydarly ýokurlandyryp, dünýädäki ornuny hasam berkitmeliler. Niýaz Fadynak etrabyň zähmetkeşleriniň hem şu belent wezipeleri amalaşdyrmaga işçin gatnaşyp, geljek ýyllarda da ähli ugurlarda ul üstünlikleri gazanjakdyklaryny 2019-2025-nji ýyllarda ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmeň maksatnamasyny ýerine ýetirmäge munasip goşuntlaryny goşjokdyklaryny berk inanýan.
Hormatly adamlar, men Daşowut vilayetiniň Niýat Fadynaky etrawynyň ähli ilatyny şugunky şatlykly waka bilen ýene de bir gezek tüýsürekden utlaýan hemem Türkmenistan parahatçylygyny ynanşmagyň watany diýilip aglan edilen 2020-nji ýylda da olaň täze has ýokary üstünlikleri gazanmaklaryny tüýsürekden arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyguly Berdimuhammedow. Şogun Bagtyar Zaman obasyny 2020-nji ýylyň jemleri boýunça ýurdumyzyň iň gowy etrawy diýen derece ugrunaky betleşiň ýeňjisi bolan Daşowut vilayetiniň Niýat Fadynaky etrawyna münasip bolan bayragy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $1 million gowşulmak dawarasy boldy. Dawara kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň vilayetin hemem etrap häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşlary we wekilleri, kärenetçiler, önümçiliň öňdebarjylary, hormatly ýaşullar gatnaşdylar. İň gowy etrap diýen derece urnak bätleşiň netijeleri Türkmenistan 2020-nji ýyl ýylyň ýanwaryna durmuş ykdysaty aýdan ötürmeň jemlerine bagyşlanan Ministrler Kabinetiniň 12 fevralda geçirilen Giňişleýin Mejlisinde aglan edildi. Mähriban arkadagymyz hödürleriniň maglumatlary bilen tanışyp, Daşowut vilayetynyň Niýat Fadynaky etrawynyň häkimligini şa terpaý bilen fiýlamak hakynda buýrugy gol çekdi. Medeni döýüne geçirilen dawaraň barşynda hormatly prezidentimiň Niýat Fadynaky etrawynyň ähli ilatyny iweren gutlagy kolly. Döwlet başdanymyz gutlak hatynda ata watanymyzy senagy taýdan ösürmek hemde halkymyzyň hal ýagdaýyny hasy gowlandyrmak boýunça öňde goýulan wezipeleň ören möhümdigini belledi. Mähriban arkadagymyzyň gutlagy uly ruhwelentlik bilen kabul edildi. Soňra Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy etrawyň häkimine hormatly prezidentimiň adyndan şa terpaýyny gowşurdy. Dawaraň dowamyny etrawyň ilatynyň adyndan hormatly arkadagymyza halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak barada diýen ýadawsyz aladaty Türkmenistanyň ykdysady kuwatynyň puwtalandyrmagyna, vilayetlerde döwrap durmuş ykdysat düzümiň döredilmegine berýän ulunsy üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Gahrman we mähriban arkadagymyzyň paratatly ýolbaşçylygyna berkarar döwletimiziň batyarlyk döwrüne edi diýarymyzyň her bir güni ötüşlerden ötüşlere zähmet üstünlüklerini toydur bayramları betleyip halkımıza bagytýarlyk geçilýär. Arkada prezidentimiz ýurdumuzy hemme taraplaryn östürmek barada döwrewap we toplumlaryň işleri durmuşa geçilýär. Anha biz şu vilayetimiziň Niýat Fadynaky etrawyna hormatly prezidentimiň şa terpaýynyň gowşuruş dabrasyna gatnaşyp durdy. Munyň özi arkada prezidentimiziň döwlet adam üçin talimatlaryny gelip çykan ýörelge diýip düşünýär. Berilen şa terpaýy diňe bir niýat etrawyna däl eýten bir vilayetimiziň ähli zähmetdär ilatyna, agdy bir ilatyna berilen fiýlig diýip düşünýär. Gahrman arkadagymyz şular ýaly mümkinçilikleri döredip berýärligi üçin, zähmetli üstünlikler gazanmaga döredýän şertler üçin vilayetimiziň ähli zähmetdär agdy bir ilatyna gazanýan tüýsürekden köp sag bolsunlaryny aýdýar. Ýurdumuzy östürmek, halkymyzy bagytyar durmuşda ýaşatmak barada giýje günni alad edýän gahrman arkadagymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny, mundan meýlek ýyl ýurt bähmetli, umum adamzat ähmiýetli belent tutumlarynyň hemişe ırwaçlardan betlenmegini tüýsüreginiň arzu edýär. Dawaraň dowamyny etrawyň ilatynyň adyndan hormatly arkadagymyza halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak barada diýen ýadawsyz aladaty Türkmenistanyň ykdysady kuwatynyň puwtalandyrmagyna, vilayetlerde döwrap durmuş ykdysat düzümiň döredilmegine berýän ulunsy üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Türkmenistanda amal aşyrylýan toplumlaryň özgertmeliň netijesinde sebitleri toplumlaryny ösdürmek, milli ykdysadyýetimiziň eksport kuwatyny artdyrmak, ähli puwdaklarda öňdebarjy tehnologiýalary, şol sanda sanly ulgamy ornaşdyrmak, şoň esasynda dürli görnüşli senagat we owa huzurlyk önümleriniň öňdirilýän mukdaryny artdyrmak, ýurdumyzda azyk bolşulygyny üpçün etmek boýunça anyk wezipeler durmuşa geçirilýär.
Watanmyzyň ähli künjeklerine täze durmuş ymykly aralaşýa. Olar gün-günden gözel keşbi eýe bolýar. Niýat wadynak itraf we muň aýdyň tutnamatdyr. Ol Demirgazyk welaýatynyň iri owa senat merkezleriniň biridir. Geçen ýyl bu ýerde paxtanyň 41,5 miň tonadan gowragy, buğdaýyň 32 miň tonna goly öňürilip, yer almatynyň we beýleki ekinleň bereketli hasyllary ýygnaldy. Şu ýyl gowy ekmek üçin 21 miň hektar yer, güýlük buğdaý üçin 16 miň hektar yer bölünip berildi. Şeýlede beýleki ekinler ösürilip ýetişdirilýär. Etrawyň daýhançylyk usatlygyna eýe bolan zähmetkeşler her ýyl gök miwe önümlerini taýýarlap bawançylyk we mallarçylyk ötürýärler. Hormatly arkadaşymyzyň alyp barýan siýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryna laýyklykda milli ykdysadiyetimiziň esas puwdoklarynyň biri bolan owa senat toplumyny ösürmek meselelerini çözmek işi, owa ilatynyň oňat ýaşamak we dörejelikli zähmet çekmek üçin amatly şertler öğretmäge gönükdirilen durmuş ugurly wezipeler bilen göz gönüp baglydyr. Etrawyň ykdysadiyetiniň hususy düzümleri uly orna eýelýär. Oň çägine telekeçiler tarapyndan ýylaçygan hojalyklary gurulyp, olaň bir bölegi öz önümlerini daşar ýurtlary uğratýarlar. Bu ýerde tohum mallarynyň 500 baştanyny saklamak hemde et süýt önümlerini öndürmek üçin niýetlenen iri mallarçylyk toplumy hereket edýär. Telekeçiliň tagallalary bilen guşuluk toplumlar gurulýar, balyk ösürilip ýetişdirilýär. Owa hojalyk önümlerini saklamak üçin tebitde ilkinji hususy ammar bina edilýär. Davrada çykyş edenler etrawyň ilatyny awraýly bätleşiň ýeňjitdiýen belent ady eýe bolmak bilen gutlap, bu aýran olary täze zähmet üstünliklerine uruklanyrjakdygyna ynam bildirdiler. Soňra bu ýere ýygnananlar hormatly arkadaşymyzyň adyna bir agzdan ýüllenme kabul etdiler. Medeniyet öýüniň ugudan sahnatynda welaýatyň medeniyet gösünüň dusatlarynyň ýaş ýerine ýetirjilen tans we halk dörejilik toparlarynyň bagşylan ruhlan çykyşlary ýaýwanlandyryldy. Şo çykyşlaryň ähletinde Mehriban arkadaşymyzyň öz halkyna hemişelik peşkeş beren bagtyarlyk döwrüniň wasfy belentden ýetirildi. Muň özi dawaran ruhlanetligini, täsirligini has artdyrdy. Agdy berligiň, jewitligiň hemde dostlugynyň asly nusgasyny görkezýän bu adamlar ýurdumyzda amala asyrlayan beýik işleň ruhuny, hiltaýdan täze belentlikleri göterilen bagtyarlyk döwrümizde özleri barada edilýän çäksiz aladalan miwelerini her günne, her ädimde çuňur duýýarlar. Muň özi milli liderimiziň beýik başlangyçlarynyň alys geljegi nazarlayan uly tutumlarynyň urwaşlanýanynyň hemde dolu amala asyrlaýanynyň aýdyň nişanydyr. Şeýle-de toy dawraty medeniyet öýüniň öňündäki bayramçylyk meýdançatyna dowam etdi. Welaýatyň aýdymçy taýdanlary, tant dörejilik toparlary, desançy bagşylar çykyş edip, dawara gelenler gowun uşuny ganatlandyrdylar. Ýerine ýetirilen aýdym taýlarda we beýlek çykyşlarda edid watanmyzy, hormatly arkadaşymyzyň dünýä ýaň salýan beýgi işleri, Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watan ýylynyň ilkinji günleriniň joşgyny, ajaýyp türkmen gözellikleri, mukaddeslikleri wasp edildi. Toy dawraty münasibetli hatara dikilen ag oýlan uzalyp gidýän owadan görnüşleri, olaň dana halkymyzyň asyrlyň jümmüşinden göz aşalyp gaýdýan bedegleri, el işleriniň sergileri, adamnyň şatlygyna şatlyk goşup, olaň ruh welentligini has belentleri göterdi. 2020-nji ýylyň iň ýokary netijelerini gazanan Daşu welaýatynyň Niýaz wadynak etrawyny iň gowy etrap diýip yglan edilmegi münasibetli geçirilen dawraň dowamyna owa hojalyk ulgamyna ýetilýän tepkitleň suwutnamatyny öwrülen sergilerde owa hojalyk önümleriniň, şoň ýaly azyk önümleriniň, çörek we çörek önümleriniň, dokma önümleriniň, galla, paxta önümleriniň we başga da dürli önümleň sergileri ýaýwanlandyrly. Sergilerde ýurdumyzyň medeniýetine we sunuwatyna bagyşlanan täze neşirlen görkezilmegi, amaly haşam sunuwatynyň eserleri, surat sergileri bugünkü bagtyar raýatlarymyzyň ajaýyp zehinlerinden habar berýär. O milli maksatnamatyny amala asyrmaň çäklerini etrapda döwrap umumy bilim berýän mektepler hemde çağılar baglary, sport diyetgalary, medeniýet öýleri, saglyk goruş idaralary açylyp, awtomobil ýollarynyň elektrik hemde suw geçirji ulgamdan ençe kilometr çekildi we durky täzelendi. Jumaniyat Hudaýbergen fadyna keňeşliginiň çäginde ötendüdümli durmuş amatlyk derejesi boýunça şäheriň şertlerine ýakyn bolan bagtyar zamanatly täze owa guruldy. Umuman Daşu welaýatyna 2020-nji ýylyň jemleri boýunça ýurdumyň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriň arasynda durmuş ykdysady we meden taýdan ähli görkezjiler boýunça iň ýokary netijeler gazanan. Niýaz wadynak etrawyna ir seherden başlanan toy dawaralary uzun günläp dowam etdi. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Men Taşavuz welaýatynyň Niýaz etrapynyň ýaşaýjysy Ibadullah Batagullah. Ineşi gün biziň etrapymyzda kuwançly gün bolup dur. Biziň hormatly arkadaşymyz biziň etrapa sağ paýanyp miýasar boldy. Biz hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýtamyz. Hormatly prezidentimiziň jany sag, başı dik, tutan işleri hemişe
rivaj bolsun. Şugun yurdumuzun iqtisadiyyat we maliýe ulug aratnaşyk toplumlarynyň eşgärleriniň arasyna Ministrler Kabinetiniň 10 fevralda geçirilen Giňişliň Mejlisinde hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmeň ugurlaryna bagyşlanan maslahatlar geçirildi. Olaň barşyna yurdumuzy ösdürmeň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. Hemem milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ugurlary kesitlenildi. Iqtisadiyyat, maliýe we bank ulgamynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar aýynda amala aşyrylan işleň netijeleriniň iqtisadiýatymyzyň pudoklaryna durnukly ösüş depkiniň saklanýanlygyny eşgär edendigi watanymyzyň iqtisady kuwatyny we bäsleşli ukyplygyny ýokurlandyrmaň ýoluny öňe tarap ädimleň ädilendigi milli iqtisadiýatymyzyň esasy ulgamlarynyň hemem pudoklarynyň durnukly ösýänligi belenildi. Şundan baglykda hormatly prezidentimiziň Ministrler Kabinetiniň 10 fevralda geçirilen Giňişliň Mejlisinde şu ýyly ähli ýolbaşçylaryň esasy wezipetiniň ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesini gowlandyrmakdan, girdejilerini artdyrmakdan, täze iş orunlaryny döretmekden we maý goýumlaryny çekmekden ibaret bolup durýanlygy barada aýdan sözlerini öz çekildi. Şeýlede çykyşlarda milli liderimiziň hökümetiň Giňişliň Mejlisinde gol çeken kararlarynyň ähmiýeti barada nyktalyp, şolardan gelip çykýan wezipeleri durmuşa geçirmeň ugurlary maslahatlaşyldy. Belirşi ýaly şol resmi namlar ýurdumyzyň innowasion ösüşini hususy pudoň paýyny artdyrmagy, bazar gatnaşyklarynyň gerimini giňeltmäge, döwletiň we hususy pudoň hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek arkaly döwletiň iqtisady kuwatyny hasam berkitmäge, hemem iqtisadiýatyň durnukly ösmegini öpçün etmäge, milli iqtisadiýatyň pudoklaryny sanly ulgamlary giňden ornaşdyrmak arkaly ýokary tehnologiýaly we bäsleşligi ukyply sanly iqtisadiýaty ösdürmäge gönükdirilendir. Şunuň ýalan berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe garaşsyz watanymyzyň iqtisadiýatynyň ýokary depkini ösmegini öpçün etmek we işçiň maý goýum siýasatyny dowam etdirmek, Türkmenistany senagat taýdan ösen döwleti öwrmek, bilimleri we innowasiýalara dayanýan, iqtisady durmuş we ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalary özüne jemleýän, iqtisadiýatyň pudoklaryny we eýetçilik görnüşleri babatyny diversifikasiýalaşdyrylmagyny öpçün edýän, sanly iqtisadiýaty esaslanýan, bazar iqtisadiýatynyň özgertmelerini üstünlikli amala aşyrmak, täze iş orunlaryny döretmek, ýurdumyzyň we oň siýetleriniň iqtisady kuwatyny berkitmäge gönükdirilen çäreleri ýygydarly durmuşa geçirmek, ýylatymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hasam gowlandyrmak, sebitleýin maý goýum işçiligini kemilleşdirmek maksat edinilýär. Maslahatyň dowamyny döwlet başlarymyzyň bu wagtda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek çäreleri barada pikir alşylyp, teklipler aýdyldy we işleri ýerine ýetirmek anyk ugurlary kesitlenildi. Türkmen Demir ýollary agentliginde ulug aratnaşyk toplumynyň ýolbaşçylarynyň we hünärmenlerdir işgärleriniň gatnaşmagyna maslahat geçirildi. Ulug aratnaşyk toplumy milli iqtisadiýatymyzda möhüm ugurlyk hatarny durýar. Bu ulgamda alınıp barlayan işleň netijeleriniň ýokurlandyrylmagy, milli iqtisadiýatymyzyň kuwatlanmagyna bolşýaly, halkara hyzmatdaşlarynyň işçileşdirmegi de ähmiýetlidir. Aýratynam ýurdumyzda halkara ähmiýetli ulug ýollarynyň gurulşygyny, ýurdumyzyň ulug üstaşary geçirligi hökmündäki derejesiniň berkidilmegini gönükdirilen giň möçürli işler özüniň oňy netijesini berýär. Hususan sanly ulgamy köpçüliklerini ornaşdyrmak, oň işini ösdürmek bilen balanşykly meseleler bugurda milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek ýollaryny aralyp maslahatlaşmak gün tertibiniň özüni düzdi. Maglumat tehnologiýalarynyň dünýädäki ösüşine laýyklykda iqtisadiýatyň pudoklaryna häzirki zaman tehnologiýalarynyň giňden ornaşdyrmagy şartlandyrylmalar, halkara tejribesi esasynda edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini giňeltmek, ýylaty hödürlenýän internet we beýleki ara gatnaşyk hyzmatlarynyň helini ýokurlandyrmak, ýylat köpçüligine internet ulgamynyň giňden elýeterli bolmagyny öpçün etmek möhüm wezipelerdir. Şular bilen birlikde hormatly prezidentimiziň döwlet edara kärhanalaryny sanly ulgama birikdirmek işini şartlandyrmak, ýylaty bitewi penjere elektron görnüşini dürli döwlet hyzmatlarynyň ýola goýulmagyny öpçün etmek boýunça beren görkezmelerini ýerine ýetirmäge degişli meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Mundan başga maslahatda asyrlyk dowamyny Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolanlygy we häzirki döwürde buguryň döwrewap derejede dikildilýändigi belenip, ulug aratnaşyk toplumynyň buguru ösdürmekde aýratyn möhüm orun eýeleýändigi nykdaldy. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly ulug aratnaşyk toplumynyň ähli düdümlerini bugurda öňde goýulan wezipelerini ýerine ýetirmeginde we beýik ýüpek ýolunyň döwrewap derejede ösdürilmegini ýokary jogaýapkärçilik degişlidir. Bu meseleleň çözgüdüne hemme taraplyny we ören jogaýapkärçilik
jogapkärçilikli çemleşilmeliler. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň ulug össäşir kuwatyny ösdürmek maksady bilen gurulan döwrewap demir ýol öpçünçilik ulgamynyň mümkinçiliklerinden dogly peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüşi bilen aýakdaş gitmek üçin aýratnaş hyzmatlarynyň hilini we geçerjilik ukybyny hasam ýokurlandyrmak, bu pudugy döwrewap tilsimatlary giňden ornaşdyrmak babaty möhüm wezipeleň durýanyny belenildi. Türkmen aýratnaş agentliginiň ýurdumyzda sanly aqsadiýeti ösdürmek boýunça ygtyýarly idara hökmünde kesitlenendigine ugralanyp 2025-nji ýyl içinde ýurdumyzda sanly aqsadiýeti ösdürmeň konsepsiýasynyň durmuşa geçirilişini şartlandyrmak wajypdygy aýraty nykdaly. Bu barada meselelere hormatly prezidentimiziň ören uly ähmiýet berýänligi, şoňa görä-de degişli ugurlarda belenen işleň maksada laýyk alınıp barmak ugruna tagyllalan gaýgyrylmaly dälligi aýdyldy. Maslahatyň dowamyny ulug aýratnaşyk toplumynyň ähli beýleki idaralarynyň öňünde durýan ilkinji nowatda wezipeleri de ölçekli. Çykyş edenler hormatly prezidentimiziň ata watanymyzy ösdürmek üçin bize täze taslamalar, täze pikirler we dolanýyş çözgütleri zerur. Şoňa görä-de siz köp başlanýyşlar bilen çykyş etmeli, işçiň zähmet çekmeli we kim bilen güýç gaýratyny gaýgyrman işlemekleri zerur diýip aýdan sözleriniň täsirli we ören ähmiýetligi barada nygtap, şol sözleriň mazmunynyň ähli ýolbaşçylary we hünärmenleri, şol sany ulug aýratnaşyk toplumynyň işgärlerini öňde goýulan wezipeleri çözmäge hasam jogapkärli, ihlasly çemleşmäge borçlandyrýanyny aýtdylar. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna beýik taryhy şahs, şahyr, filosof we döwlet işgäri Zahirettin Muhammed Baburyň doglan gününiň 538 ýyllygyna başlanan online briefing geçirildi. Ony gurnoýjylar hökmünde Türkmenistanyň Özbegistan Respublikasynyň Özbegistanyň Türkmenistanyň elçixanalary çykyş etdiler. Duşuğu ödara hyzmatlaşyk hakynda baglaşylan ähtnamanyň çäginde diplomatik gullyk üçin hünärmenler taýýarlayan iki döwletiň degişli düdümleriniň, ýagny Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň hemde Özbegistan Respublikasynyň dünýä ykdysadyýaty we diplomatiýa universitetiniň professor mugallimleri we talipler gatnaşdylar. Çykyş edenler bu çäräniň hormatly prezidentimiz bilen Özbegistan Respublikasynyň Daşary işleri ministriniň üstünlükli geçen duşugynyň barşynda iki döwletiň arasyndaky medeni intanperwer gatnaşyklary ýygyzamlatmak barada pikir alşmalaryň çäginde möhüm ähmiýetli waka bolandygyny aýratyn üns çekdiler. İki döwletiň diplomatik ýokary okuw mekdepleriniň rektorlarynyň çykyşlaryny Beýik Mogollar döwletini esaslandyrjy Zahirettin Muhammed Baburyň iki halkyň arasyndaky hyzmatlaryny aýratyn üns çekdiler. Taraplar geljekde iki halkyň taryhyny, uly hyzmatlary bitiren şahslaryň nutgalyk ömürlerini bilelikde öwrenmegiň iki döwletiň arasyndaky hyzmatdaşlygy berkitmäge ýardam berjekdigine uly ynam bildirdiler. Hemde şol gatnaşlary berkitmeň göz başynda duran iki döwletiň milli liderlerine hoşallyk sözlerini aýtdylar. Halkara Okuw Ilmi Merkezine teleköprü arkaly salyk uruş boýunça ikinji Türkmen-Korey işçi topurynyň maslahaty geçirildi. Halkara hyzmatdaşlygyny häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda ösdürmek maslahatyň esasy meselesi boldy. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň başda durmagyna saglyk goruş ulgamyny kämilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesinde gazanylan üstünlikleri milli lukmançylygymyza ornaşdyrmak esasy ugur bolup durýar. Dünýäniň awraýly halkara guramalary we daşary ýurtlaryň saglyk goruş ulgamlary, şol sanyna Günorta Koreýa Respublikasynyň saglyk goruş ulgamyna gatnaşyklar mundan meýlek hem hassa pogtalandyrmak maksady bilen saglyk goruş boýunça halkara hyzmatdaşlygyň çäklerine Halkara Okuw Ilmi Merkezine teleköprü arkaly saglyk goruş boýunça Türkmen-Koreýa işçi topurynyň ikinji maslahaty geçirildi. Maslahaty Türkmenistanyň saglyk goruş we derman senaty ministrliginiň gaýra goýulmasy tiz kömek, şiketleri bejeriş halkara, derman işlerini hasaby alyş we olaryň hiline döwlet gözegçiligi merkezleriniň, lukmançylyk enjamlary öňçülük birleşiginiň baş dermanhana birleşiginiň degişli ýolbaşçylary gatnaşdylar. Tejribeleri öwrenmek, häzirki döwrüň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşmak esasy ugurlaryň birini öwrüli. Türkmenistanyň Guruş we Binagarlyk ministrligine video aratnaşy arkaly geçirilen duşukda garaşy döwletleriň arkalaşynyň hökümetara ýolçular geňeş tarapyndan hödürlenen Beýik Ipek ýolunyň ugry bilen Özbegistan, Türkmenistan, Eýran we Ermenistan ugry boýunça 5-nji halkara awtomobil ýürüşini geçirmekligiň meýilnamasynyň taslamasyna seredildi. Halkara awtomobil ýürüşiniň maksady halkara derejeli awtomobil ýol ulgamlarynyň taslamasyny düzmek, gurmak, ulanmak we ýol hereketiniň howplulygyny ýokarlandyrmak boýunça özara iş tejribesini alşmakdan, döwletara serhetiniň awtolog serhet geçilgelerine ýükleriň we ýolçylaryň geçiş tertibi bilen bagly meseleler barada pikir alşmak hemde garaşy döwletleriň arkalaşynyň ýolçylarynyň arasynda dostluk gatnaşygy berkitmekden,
Şeýle hem halkara uly guramalar we assosiasiýalar bilen hyzmatdaşlyk ötürmeklige ýardam bermekden ibaratdyr. Türkmenistan we Ermenistan Respublikasynyň sewda senat idaralarynyň arasynda geçirilen video duşuk işen häsiýetli boldy. Hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek duşuň esasy meselesi boldy. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetleri we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şugun 17 fevralda saat 20-den 18 fevralda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistan Hawa maglumaty gulunyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkın vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa ýaňy şäher. Demnat güneterden tele sekundda 8-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gejesine 5-10 gradus gündüzüne 8-13 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa azgym ýaňy şäher. Demnat güneterden tele sekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gejesine 9-14 gradus gündüzüne 11-16 gradus maýly bolar. Mara vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa gün ortagyna ordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gejesine 10-15 gradus gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Lewap vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa gün ortagyna ordan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gejesine 11-16 gradus gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Daşul vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa azgym ýaňy şäher. Demrat güneterden tele sekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gejesine 5-10 gradus gündüzüne 6-11 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa günüň ikinji ýarymyna azgym ýaňy şäher. Demrat güneterden tele sekundda 10-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gejesine 13-15 gradus gündüzüne 14-16 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 18-ine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşlýar. Edýdi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 10 ötürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedende ýetirgen oňysy täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş faslyna howanyň derejesiniň ötgeýänini nazar alyp, fasla görä giyinmek maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjäýseňiz, ýylyň eslenik faslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşleriň özünde bolsa halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.